siýasatçylaram günde el urup, dil urup, bu eýletinden çykyp beýletinden emetip görüp mümkinçiligi bolmaly kanun. O zatlardan hadinani goramallar. Hadina ýurdum howpsuzlygyna da zainteres bolmalıdır. Etkerinin güýçli bolmagyna da istihbaratynyň hem ýa-ni howpsuzlyk beýle kuruluşlarynyň güýçli bolmagynyň hökümat tarapdarydyr. Olaram o elmidama bilgili ýokary derejede saklabak nimetine zainteres bolmalydyr. Sebäbi hadyna bir akylly bir döwlet guruluşdyr. Şo baý bolman döwlet baý bolup bolanok, halk baý bolman hadyna baý bolup bolanok. Bular bir bilen ýöne bagly